Aşık boldum o men o. Damkrat. Deme. Ha? Şu wagt wijaň başýalykdyr. Ýöne ahir şu wagt wijaň düşeňünde seredin. Wakan başdan aýdaýyn müşterileň biri şu wijaňy uradýar. Şunu gyýyp haladım diye. Bir restoran mi, kafe mi, Luna Terras diýip diňe ady bar, şonu tapyp gulgoşuryp berdi diye. Bizim gözýäf, oňa jaňa diýip, buňa jaňa diýip, ajataj tartyp, ýoga tapandyk şäherin içinde. Ahiri eýdip, beýdip, billik yeri Levap welaýatyndaken. Türkmenawat, hoş gördüň bizi. Wasbedeyim Levabi, ehli derdin dermanı amı deryan kenarı, hovası arası. Luna Terras edil şu videoda yer tapdyk. Bugün nereden çıkanlar öýdýäňiz? Gidemizde de howluk gitdik. Şonu ýanky samolyotda oturulany bir rahat oturýasyp, ýokurky bagaja goýýar gülü. Onu goýamam, ýatdan çykaryp gaýdýar. Şeýdimem, Levap welaýatynyň öz içinden alan gülümüz dowam görýär. Belki şutaj diýişýändir. Girip gözlemek galýar. Eýdip, beýdip gyzyň ýaşaýan ýerini tapdyk. Soradyk, tanaýanlar bar eken. Ýöne bara. Şutaj aşyk boldum o men o. Därniň owdunlagyny. Abi işden reklama edemo. Ýöne Levap şu gezekden men haýrana goýdum. Owdunlagy seredim o. Que te puse tuyo, tú eres mi papi, lo digo con orgullo. Tu son, tu boca, tu beso me falta. Wagt çekli, gülü vermeli, samolyota yetişmeli. Şeýle bir süýji Ýewropeýsk kuchňasy bar diýdi. Gaýtmakat ileli. Görüşüňiz ýa Levap welaýatyna bardyk. Luna Terrasan tapdyk. Aňary aşyk bolup ýetişdik. Gyzyň öý salgysyny tapyp öýüne baram soň gyz Levapdan Aşgabatda gelipdir. Biz aňary bardyk, olam bärik gelýär. Samolyota yetişersiýip ýeçmäge bardyk. Ýydyk, lezzetini gördük. Ýöne görüşüňiz ýalyk samolyota giýje galyp ýolga gaýtdyk. Başta menem koy dedim, başkası boy dedim. Damkrat. Aýyo, nahar diýip düşeňünümizde beredi o biziň. Gülü berem soň, gün samolyotymny gaýtmalyk. Ýör, gideli ýanky restorana baraly, süýjüdir, ýydyk iýmesine. Tagamy söz ýok. Ýöne düşüp görün, günümizde beredi o biziň. Ine şu wagtda gellik gelmez ýerimize. Pikir edýänsiňiz, bir direk Levap welaýatyna gidip gelen ýalykdyr bolýan. Ýöne näme Levapda nomer 1 restoranyny ujnet gaýtdyk diýsem ýalňyşmy ýa. Düşün günlerimiz. Tüy tarihi o diýem o otluňy, baýyrlygy, bugdoýlygy, samanlygy, günçiligi gidip Şu wagtky toýlarda love story düşürýärler. Şolar barada öz pikiriňizi aýdaýsaň. tüy tarihi o diýem o otluňy, baýyrlygy, bugdoýlygy, samanlygy, günçiligi gidip anyganyň bilen tüy tarih o diýem. Hakykatdanam şonuň näin tanışdy, näýdi? Şolatlar görkezmeli, bir sujet etmeli. Häzir kimen görýändim? Suratçyň işleri. Bir bedege diýenler, otany bedeýänler, sujet ýok, many ýok, suratçylar üçin bolýar. Ýöne oňadan ýaşlaryň oňadan fursady diýip berseň bolmagy ahmal. O söýüň tarihi ýok. Näin tanşanyny düşürüp bilmeseňem, ýagdaýyň bolmady. Düzüň oýnadyňda söýüň hekaýasyň bolmaly. Ay şu öz dilimizde söýüň tarihyny men dilimizi kenmer oynatman hanamo öz ene dilimizde urdumen goňur. Söýüň tarihy göremok men. Söýüň hekaýasyny göremok. Täze başlaýan kameraçylar siz bunları seyredip bunun nimesini edenini gaýtanaman. Söýüň hekaýasyň bir ideýajyk tapyň, düzüň özüňiz jan çekiňdäre şu wagtlar ýöne oňadan görnämezmişliğinde laf doğru diýip paňlaşyp näme düşürüp görünür otaýdy diýen zatlar bir zat, görýän zatmyz başga bir zat.
Ondan Türkmenliğinde gayrat ediniz. Meni gonoyanlar söýüg tarihi ýa-da söýüg hekaýaty. Şu wagtda etjek bolsaňyz, ýaşlaryň oňdan pursatlar diýäýin. Koyan videolarımda da uranağa liskada yazdılar, komentarda yazdılar. Çip yanlı materyali berip bilmediler zat deyip toy eden oğlanlar var veçir diye kutardışlar var şolar yani. Şo barada näin kirdiler. Ahir orem çiwim, winchestram, ýanywam men ýa-da ýöne beýdiýsem, şo ýanypdyr diýip gözüňi yummon diýen zat ýok. Kameraçynyň jogapkärçilik diýen bir zady bolmaly. Näçe pul beren montoň şu puluny ýerine talap et. Çiwi ýanan monto, şoňa sen donu beren puluňa bir talap et. Ýene de üstüne jerimesini talap et. Başga näme etjek bunu? Toy etjekleri ýüzlenýärde toy guruluşyňyzda şertname edin. Kameraçyňyz bilen jogapkärçilik taraplaryny görködüň şotaýdy. 50 günde çykaryp berýän nidimi bolýady? Şertnamada görköz. 50 günden soň umumy bahadan Falanca götürmi tölemeli. Ýerine gaýtaryp bermeli. Şol 50 günden aňary gitse her gününü. Ondan sen onu gassamady. Saňa ýerine pul berjegini bilip dursa ýetişdirer diýen wagtynda. Özüme de ýadlanlar, men çoň wagt gazanyny bilen toy görmedim. Soň bir wagt geçdi, enem pahyr aýryny görjek boldum, enemi düşürmeýändir diýe. Ene şo atlar bolmaýan, hökman şertname edin. Enem pahyr admansyňmy? Falanca götürüm jerime tödü. Her bir ýanyňyşyna jerime tödüdüň. Bilsinler jogapkärçiligini. Toýa baryp pakkaryp örmenden, janyň bilen işlemeli. İşlemedik, diýişlemedi diýe bir ýer ýok diýip edimi? Jerime tödü diýämi? Şol operatoryň puluny berme, toý ýerine gaýtaryp ber. Jogapkärçiligini bilsin. Innikide bay adara, enesten gapysyndaky madlara sen anar ýankry. Şeydi pulunu tutaýsan. Bay işlärlere ýer bar. Bular jogapkärçiligini bilip işlemek üçin hem ýaňky toy etjekler, siz şertname etmeli. Şo studio diýerler, men topor diýen. Şo toporuň başam jogapkärçilik bilmeýän bolsa bilýär, bilmesin. Her bir ýanyňyşyna jerimesini tönesin. Toy ýerine jerime tönesin. Näme üçin bu wendeden falan jajak diýip gurdaşyp pulunu almaly, soňam eline bermedi boldumy, gösterdimmi? Kim jogap bermedi ýaňky? O ýok, bu ýok, bärsin düşürmäňdiň diýen zatlary jogap bermene. Jogapkärçilikni işlep näçe aýdýan men. Şonu elini toy etjekler, siz topor başlar, siz ýaňky diýişim ýad edip, şunlara jogapkärçilik duýmany öwretmeli, jerime edip bermäň puly. Indiki başlayanlar sizin özüňiz, ýa topor düzüňizden jogapkärçilik bilner ýa-da ýa-da özüňiz toý ýerine şertname edin. Siz öz jogapkärçiligiňizi görkezdiň, toý ýeriniňki görkezdiň haçan berjeňiz, şonu ýa-da edip işleseňiz, ýa-da goýup bilseňiz, sagat ýa-da işler. Gep onu oldup durmady, ýene goýur video. Alat etmeň dostlar, men ýagdaýym gowy hiç sada öwrüljek bolamok, bu prosta diktorski razminka. Hawa düşünýän birinji gedek görüňde agam sen ýarawsyzrak ötýän idria ýöne kömegi gaty uly. Edil dola görkezip bilemok sebäbi 20 dogulay wagtyň idýä. Ýöne böyle jüňü görkezip bilýän. Ine. Abolsa rus tiline bar bolan iň uzun ýanglatmaç. Häzir onu 5x çalkandyryp görkezjek. Что айдаtlığında men epichni geyinmelim hem de epichni toy mekanaga gitmelim. Kstati, bugünkü lokatsiýamy toy mekan kiçi zaly. Şey dipçik owadan jawalip zala girýän, kameraça birdatlara diýen öz ýadymda düşenok. Toýa näçe irgelseň şonça da köp zada ýetişýän. Men mysal üçin toyuň eýleriniň ýa öň ýada bilejegem soň, şu wagt toyuň açylyş interwýusyny ýasap otyrys. Soňra meni bir näçe zada wagtym barly, şu goşgam ýa tutup ýetişdim şol karalykda. Aslym Şwitsariýaly bolmasa da toyda gaty punktualny adam men. Şoň üçin sagat şu wagt ровно 10:00 menem toy atjam. Kstati, berde men ýene de mini fişka jyklamaň biri toyu 3 türlü atjam. No men ne tolka açyp bilýän, o işe 3 türlü alba bar bilýän. 4 türlü. Bolýa ölmäýin. Рады всех вас приветствовать в этом замечательном банкетном зале. Toy Mekani to celebrate our wedding party of our bride and groom Eneshan and Muhammad. My name is Muhammad Abayev and we starting our wedding party. Please be ready and fasten your belts.
Bir-birini çyndan söýýän ýaşlar göni yüzlerinden bir-birine seretişlerinden bildirýär. Näşuňky ýaşlary şoňa mysal getirip bolar. Ondan soň ýaşlaryň enatalary bilen salamlaşdyk, olaryň gutlaw sözlerini dinledik, hemde toýa başladyk. Toýda bugün nowat ödüni ýa-da farýalny öz gowurýan başlamyň biri. Men wapşe aýdymçy bolsam näderkä? Näl pikir edýäňiz? Ondan soň konkurs etdik, tans etdik, garadyk, gaty gyzykly we şowkully geçdi. Men daja ýene de berde aýdym aýtsak bolup finansiýan, ýöne biz wagtda diýen sebäpden aşyndan aýtsam urýalar. Daja UFC-ň widuşdynyň magdyna ökünip ýetişdim. Wapşym toy şowkully momentlere gaty baý bol. Aýdyp bermene zat ken ýöne wideýem 3000 golaýlak gelýär, şoň üçin şoňda bir etmene karar berdim. Soňra çeni göreniň üçin sag bolsun aýtýan. Taňry ýalkasyn.